Türkmen häkimiýetleri iýun aýynda Garagum derýasynyň joşmagy netijesinde suw basan Niçka obasynyň ýaşaýjylaryna heniz hem maddy kömek etmeýärler. Suw joşmagy netijesinde zyýan çeken ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsi heniz-de gözgyny ýagdaýda diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy bu sebitden habar berýär. Niçkada suw joşandan soň köp öýleri tasa getirip bolmady. Jaýlaryň köpüsi heniz-de naýynjar ýagdaýda. Gyşyň golaýlamak bilen adamlar soğuk ayazlı aýlary nädip geçirer diýip alady diýerler diýip gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 19 oktýabrda gurrun berdi. Owa ýaşaýjylarynyň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä aradan 4 aýdan gowrak wagtyň geçendigine garamazdan olary döwlet tarapyndan heniz hem hiç hili maddi kömek edilmedi. Häzirki wagtda olar suw joşmasyndan zyýan çeken jaýlaryny öz hasaplaryna dikeldip gyşa özlerçe taýýarlyk görmäge çalışýarlar. Şu günler adamlar bazarlardan metrläp paket satyn alýarlar. Bu paketleri jaýlarynyň üstüne ýagyş suwy geçmedi ýaly yapýarlar. Hatta penjireleriniň aýnasyna derek hem paket yapıp ulanýarlar diýip habarçy belledi. Şol bir wagtda habarçy Niçka obasy bilen etrap merkeziniň arasynda kadaly transport gatnawynyň hem ýolu goýulmandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä yerli ýaşaýjylar hepdede bir gezek köni paromda Marynyň Türkmen etrafyndaky Zähmet Daýhan birleşiginde yerleşýän Ersuw pasiýolugyna gelip bu ýerden beýleki etraplara we şäherlere gidip bilýärler. Niçkada takminan 70-80 hojalyk ýaşaýar. Bu ýeriň ýaşaýjylary Gara Zähmet bilen günlerini görýärler. Olar awetlerini balyk ýaly haritleri paromda getirip ýakyndaky dukanlara ýa-da bazarlara satýarlar we özlerine gerek haritleri alyp gidýärler. Owa ýaşaýjylary lukmanlara diňe agyr ýagdaýda ýüz tutýarlar. Galan wagty tebipler we gadymdan galan emleri edip öz saglyklaryny bejerýärler. Owa ilatynyň maddi ýagdaýy gaty kyn diýip habarçy sözüni jemledi. Azatlyk Radiosy bu aýdylanlar barada Maribelaýt we Türkmen etrap häkimliklerinden şeýledi Zähmet Daýhan birleşiginden kommentari alyp bilmedi. Ýatlasak 14 iýunda Azatlygyň Maribelaýtyna habarçysy Garagum derýasynyň joşandygyny we Niçka obasynda onlarça ýaşaýyş jaýyny suw basyp bir topor daýçylyga sebäp bolandygyny habar berdi. Azatlygyň çeşmesi suw basan owanyň Maribelaýtynyň Türkmen etrafynda yerleşýän Zähmet Daýhan birleşigine değişlidigine, bu ýeriň üstünden geçip Liwawa gidilýändigine, ýagny onuň iki sebitiň araçagy bolup durýandygyny gurrun beripdi. 11 iýunda sosial mediada paýlaşylan gysgaçyk videoda suw basan owadaky ýykgynçylyk, ýeten zyýan gow görünüp, owa ýaşaýjylarynyň aljyraňy sesleri eşidilýärdi. Videonyň aşagyndaky ýazgyda bu wakanyň Garametniyaz we Niçka owalarynda bolandygy ma'lum edilipdi. Niçka owasynda 50-60 çemeti hojalygyň ýaşaýyş jaýy suwuň aşagynda galdy. Soňrada çäge gömüldi. Bu waka iýun aýynyň 1-nji ýarymynda bolan bolsa da häkimiýetler tarapyndan heniz hem hiç hili kömek ýok diýip owa ýaşaýjylar bilen söhbetdeş olan habarçy 27 iýulda gurrun beripdi. Soňky ýyllarda Türkmensanyň ençeme sebitine sil suwlary geldi. Munyň netijesinde müňlerçe ýaşaýyş jaýyna we durmuş maksatly desgalara deper ýetip müňlerçe adam maddi zyýan çekdi. Şu ýylyň 27 aprelinde ýurdun Lewap we Maribelaýtlaryna gelen apy tupandan soň sebitiň ençeme etrafyna sil suwlary geldi we jaýlary suw bassy. Yüzlerçe ýaşaýjynyň jaýyna we durmuş maksatly desgalara deper ýeten bu tebii bedbahtçylyklarda azyndan 37 adam öldü. Türkmen häkimiýetleri we media serişdeleri ýurtda bolýan tebii hadisalar, adam we maddi ýitkiler hakynda adatça dymyp bu barada maglumat bermeýärler.